İkinci el iPhone alanda üns vermeli esasy zatlar. İlki bilen korpusu gowy süpürmeli hem de onda çyzyk, soyuk, döwük yerleri bamy ýa-da ýokmy şonu görmeli. Şeýle hem kamerada seretmeliler, on gora gaýnasynyň aşagynda hiç hili tozan bölejikleri bolmaly däldir. Soň iPhone'un aşagyndaky iki sanak bolçaga seretmeli. Şol boltlarda çyzyk bamy ýa-da ýokmy açylan iPhone'lary köplen şol boltlaryň arkasy bilen tanap bolýandyr. Açylmadyk iPhone'da şol boltlaryň ikisi hem şol bir tarafa seretýändir. Ekranda gorag aýnasy ýa-da plyonkasy bar bolsa onu hökman aýyrmaly. Hem de ekran gowy süpürip onu çyzyk hem de soyuklar bamy ýokmy ýa-da görmeli. Ul çyzyklary gorag aýnasynyň aşagynda buk-buk ören aňsatdyr. SIM karta salınýan latoq çykarmaly hem de onun rezinkasyny barlamaly. Şeýle hem şol latoqda telefonyň EMI kodam ýazyp durýandyr. Onu nastroykadaky EMI bilen hökman deňeşdirmeli. EMI'ler gabat gelýän bolsa, onu turtan funksiýasyny barlamaly. Egerde ol ýok bolsa ýa-da işlemeýän bolsa, onu iPhone'un ekrany çalşylandyr. Inni batareya. Nastroykada batareya bölümi geçmeli hem de onun maksimum gowrumyny görmeli. Gowrumy 80 motorundan aşağıda bolan iPhone'ları almaklygy maslahat beremok. Ýanyňyzda notebook bar bolsa, onu iPhone'u oňa kabel arkaly birikdirýäňiz hem de onu 330 programasynyň kömegi bilen barlaýaňyz. Bu programmada iPhone'a degişli hemme maglumatlar berilýändir. Ana bolly, şu hareketleri edilýäňizden soňra siz eliňizde telefony almalymy ýa-da almaly dälmi diýen soraga özüňiz jogap berip bilersiňiz. Eger de bu video size peýda bolsa, onu dostuňyz bilen paýlaşyň hem de ýekece like goýmany ýatdan çykarmaň. Indiki videolarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.